On birlenji jelese Ymam Jumai Muhteremiň zawabiýasyndan mowzugymyzda gaýyby nämeden çilim çagyrmalyanyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Muhterem Ymam Jumalaň biri tebessül diýip bir gürrüň berip, Nedaý gaýyp diýip şu öz gürrüňine bir behsi orta oklapdyr. Geçen jeleselerde men kän zatlar muň hakynda başardyma görä Hanefi mezhebe görä açyklap berdim. Emma Şu gezek şuny açyklasym gelýär musulmanlar, onda gulak asyň. Şu agydaň gürrüňi, agyda bilmegen şeýtana ildir, eger müň ýyl amal diýip kylsa ýeldir diýýär. Agyda bir möhüm zat. Agyda dogry bolmasa, amallardan peýda boljak ýa musulman dogan. Şu taýdan öz agydasy meselelerimize höre gaýym durmaklyk gerek. Inälekem wede nädip gaýyby çagyrmaly? Iki jähetden men şuny size aýtyp bereýin. Biri akly taýdan, bir-de Kurany dini taýdan. Akly taýdan gaýyby näme üçin çagyrmaly? Gaýyp diýende senden habary ýok. Habarsyzy näme üçin çagyrmaly? Muşakkas zatda habarsyz senden habarsyz, şonuň üçin sen çagyrmaly. Sen şu habarsyz sen çagyr. Hemsaýaň zenanaň hemsaýa gidipdir. Ýeriň başyna gezip beremma, kümmetde gezip beremma, her ýerde gezip beremma. Wagtyky şolar senden gaýyp, senden habarsyz bolýan bolsa, Şony näme üçin çagyrmaly? O çünki senden habary ýok. Şo taýdan-da Allah tebarek we taala Kuranda wagty işi öwliýalary bilmeýän geçen pygamberleri bilmeýän şoňa meňzeş botlary, ferişdeleri zatlary çagyrmaly diýip aýtýar. Olakan Allah tebarek we taalaň Kuranda aýtýan gürrüň bir gürrüň şi, ke şolar awal asly çagyrsaňyz eşden akla, Eşitse jogap beren hakka diýipdir. O näme diýip? Şoňka şolar bizden gaýyp musulman dogan. Bizden habary ýok olaň. Bäşinji aýat, altynjy aýat Sureýe Ahkaf bardan okyň. We men adallu mimmen yed'u min dunillah kim gumrahrak ol bir adamdan ki Allahdan gaýryny çagyrýar, Allahdan gaýryny ibadet etýär. Kim şu Allahdan gaýryny çagyrýany? Men la yestejibu lehu ila ýewmil kyýame birini çagyrýar ki şoňa jogap bermeýär. Sen daş-töwerege jogap berýärler, çagyrsaň çagyryber. Emma bu tada bir gomrah adam bar diýe, ki şol jogap bermeýäni çagyrýar, ilä ýewmil kyýame, kyýamat gününe çenli çagyrsa jogap bermeýär diýipdir. O näme diýip? We hum şo çagyrýarlar, an duaihim gafilun, çagyrýarlardan gafyl diýip. Habary ýok diýýär musulman dogan. Şu habarsyz çagyrmaklyk sen şu dünýede-de Hemsaýaň git, zenanaň gitdir hemsaýaňa, sen şu oturan ýerinde şu habarsyz zenanaňa, sen çaý demle falan zat dogurla diýip aýtsaň, kim saňa akylly diýer musulman dogan. Eý şu dogrusynda ölüp giden adamlar o dünýäni görüp ýatyrlar, olar jennet bilen, öz nygmaty bilen, ýogsa Hudaý saklansyn jähennem bilen. Şola wagty bizden habary ýok, şolary daşdan çagyrmaklykdan aňrybaşda akly ters musulman dogan näme gürrüň bar. Şuňa-da bir delil gerekmi şuň dogrudygyny ýa dogry däldigini maňa düşünmeklik hakynda musulman dogan. Pes ondan şol aýdan mana şi, ýani akla ters musulman dogan, gaýyby çagyrmaklyk. Ine kim şu ýolun halýany bolan gürrüňde. Biziň bir inimiz bar hoşsagan diýe. O bir ahun agan kargeri. On bir gün bir tyrlyle tyrly bilen manahyn terikden tyrlysy bilen olakan olakan lüleleri getiripdir. Lüläni düşürmeli indi. 2 kilometrde aňryrakda Muhammet hojam diýen biri bar, goýun çopan adam. Bir ýaňky biziň hoştagan diýen inimiz-de bir sesi ýogynyň biri. Şol ýaňky demirligiň üstüne ýaňky tankyň, tank diýen tyrlyň üstüne münüp, şo duran ýerinden öz ýanyndan Muhammet hojam diýip gygyrýan-ha. Bir tarap, iki tarap, üç tarap gygyrýan. Oma ahun aga togany gapdalyndaky ýol maň däl diýipdir. Muhammet hojam sen sesiňi eşitjekmi diýipdir. Muhammet hojam o tada gelip, o senden näme habar bar diýipdir. O-da Öwrüläň Hajy ahun diýipdir, Sen Behewetdin Haletnimi ýene birini çagyryp ketmeň, eşitýä diýip diýipdir. Hudaý ýetirse ýetirämeli diýip. Mende şaýat Hudaý ýetirsin-dä diýipdir. Mende şony çagyrýan diýip aýtdy diýip. Onda ahun aga şona jogap berilmeýäpdir bende. Şol jogap ýok musulman dogan. Wagty bir senden habarsyz, sen şu dünýäň habarsyny çagyraňda saňa adamla ýol maň dälsi diýen bolsa, o dünýäň habarsyzy ki o dünýä gidipdir. Jenneti görüp beti musulman dogan, ony çagyrmaklygyň hakynda şoňa näme höküm berme bolar musulman doganlarym he? Otum şo taýdan akly taýdan şy bir bar ahim, akla ters musulman dogan. Şer'en de baraýly Kur'ana. 116-njy aýat, 117-nji aýat, 118-nji aýat. Gawy terin delil şi Kur'any taýdan. Evet, ehli sünnet we jemaatyň müfessirleriniň öz aýdanyna görä, Ki ölen adamlar musulman dogan bizden habary ýok. Isa aleýhissalatu wessalamyň gürrüňi, enesiniň gürrüňi, ertir kyýamat gün Allah tebarek we taalaň ýanynda Allah taala Isa aleýhissalamy hazyr etjek, oň enesini hazyr etjek. Isa aleýhissalam mabut bilenler, peser peder Ruhul Kudus diýenler, ony elah bilenler, ony ybadat edenler, oňa sygynanlar, şolaň hemmejekini üýşürjekler. Isa aleýhissalama Hudaý tebarek we taala sen aýtdyňmyşlara meni we meniň enem elah tutular diýip aýdanlarynda ýa Allah men beýle bir zat diýemak, Sen men aýdamasa sen habaryň boljak, we kuntu aleýhim şehiden ma dumtu fihim. Ýa Allah men şaýatdym, madamyki aralarynadym diýýär. Aralarynda kam habarym bardy. Felemma tewaffeýteni, ondan soň men seni ahyryny göterdiň, kunte enter rakybe aleýhim, sen nigähban, ýagny men özüm habarym ýok ýa Allah, aralarynda kam habarym bardy, Soram habary ýoklugy gürrüň aýtýar musulman dogan. Kim şi? Şi pirmi şi Isa aleýhissalam? Sada nebimi şi? Sada resulmy şi? Ýok. Belki ulul azm pygamberlerden ki şoň sany 5 edip goýupdyrlar, şoň bir Isa aleýhissalam. Ulul azm pygamber öz asmana göterilenden soňra heniz ölen zat ýok musulman dogan. Bularny ertir kyýamatyň boljak gürrüňi. Şul men ummatymdan habarym ýok, aralygyndan kam habarym bardy, soram habarym ýok diýip aýtýar. Bolsam şo taýda musulmandan wagty Isa aleyhisselam habary bolmaýan bolsa, galan adamlara näme etýär ştada musulman dogan? Şo taýda musulman doganlarym şuny ýalňyşmaýly, gaýyby çagyrmak dogry däl, çe öli bolsun, çe diri bolsun. O näme diýip, çonki şolar awwala biziň çagyramyzy eşitmeýärler, eger eşidasada musulman dogan, olar biziň işimiziň ugruna düşüp başarmaýarlar, olar öz älem bilen. Ýulijul leýle fin-nahar we ýulijun nahara fil-leýl we ýuhrijul haýýe minel meýiti we muhrijul meýiti minel haý. Allah tebarek we taala şu özüni öwýär Kuranda. Etýän işlerini aýtýar. Baryň okyň 13-nji aýat, 14-nji aýaty okyň. Haýsy suradan? Sure-i Fatyr. Haýsy parada? 22-nji paraň içinde okylan görüň. Allah taala näme diýýär o-da? In ted'uhum eger siz şu Allahdan gaýry ybadat etýänleriňizi Çagyrsaňyz diýýär. Lä ýesme'u duaekum, çagyrmaklygyňyzy eşitmeýärler diýipdir. Ahun aga diýýär, daa ýedu diýýär, fakat diýýär, ybadat manada gelipdir. Eger şu sada ybadat mana aljak bolsaň, asam bolmaýar. In ted'uhum, eger sizler ybadat etseňiz, lä ýesme'u diýjek muny Hudaý. Eşitmeýärler diýipdir. Çagyrmaklygyň gürrüňi musulman dogan. Şolar Isa aleyhisselam çagyrýarlarmyşdykda, perişdeleri çagyrýarlarmyşdykda, Ozeýri çagyrýarlarmyşdykda, öz botlaryny çagyrýarlarmyşdykda, Allah Taala şolaryň hemmesini maňa nefi edipdir. Aýtmapdyr botperestler botlary çagyrmasynlar, perişdeleri çagyrsynlar, öwlüýalary çagyrsynlar, ýa perişde, pygamberleri çagyrsynlar. Hudaý tebarek we taala ýa pygamberimiz şu 23 ýyl pygamberçiliginde mesihilere diýmäpdir, bärik geliň we-de Peser, Peder, Ruhul Kudus diýmäň. Hawa. Şoňa meňzeş bar hem özüne gudrat bar diýmäň, çagyrjak-da bolsaňyz, şeýdip çagyryň diýip, mesihiler üçin öwredende bolmaýarmy, eger şu akyda bolýan bolsa. Emma serahatan red edipdir. In ted'uhum, eger siz şolary çagyrsaňyz, la ýesme'u duakum, eşitmeýärler diýipdir. We lew semi'u, ferzen eşidäse-de, gabryň ýakynda eşidýär diýýäň-dä sen. Mestejabu lekum, size ejabat ýok, siziň işiňi dogurlamaklyk ýok. Istijabat bilen semaň gürrüň külen fark etýär musulman dogan. Onsoň şu taýdan şu Kurany taýdan şu gaýyby çagyrmaklyk dogry däl. O nädip? Şon senden habary ýok musulman dogan. Onsoň şu taýdan şuň hakynda bar ahim biz ýalňyşmaýly musulman doganlarym. Şu bir agydaň gürrüňi, şu bir imanyň gürrüňi, şu bir dost dogruja durmaly ýer. Aslen onda sadja gürrüň. Ymam Azam rahmetullahi agydasy näme? Siz iki iki gepleseň oňa wahhabi diýersiňiz. Näme diýip şuň hakynda hadise geçýärsiňiz? Ymam Azam rahmetullahyň agydasy Reddul Muhtarda geligidi, Hendiýede geligidi, El Muhitul Burhanide geligidi. Näme diýýär? La ýenbagi li ahadin en ýed'u Allaha illa bihi. Hiç kime dogry däl ki Allahny çagyrsyn eger Allahnyň özi bilen çagyrmaly diýipdir. Eý bizati we esmai we sifati Allahny öz zaty bilen syfaty bilen çagyrmaly diýipdir. We duaul ma'dun ijaza berlen doga El me'muru bih, özi emredilipdir. Emredilen näme? Hudaý Teala ud'uni estejib lekum. Meni çagyryň, men kabul etjek diýipdir. Ma ustefide min kawli Teala, Ymam Azam rahmetullahi aleyh şu akydany nireden çykarypdyr? Bir Hudaýa sygynmaly, Hudaýa sygynjak bolsaň fakat özüne ýalbarmaly gürrüňi Ymam Azam rahmetullahi nireden çykarypdyr musulman dogan? Onda Hudaý Tealanyň kelamyndan eşidip düşünilýär diýe. Hudaý Teala Kuranda diýipdir diýe. Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Allah üçin owadan atlary bar. Allah'ın şu owadan atlary bilen çagyryň. Huwallahullezî la ilahe illa huwer-rahmanur-rahim. Ya el-melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbir. El-halikul bari'ul musawwirul gaffarul kahharul wehhabur razzakul fettahul alim. Allah'tan owadan atlary bar. Imam Azam namazdan öz agydasy, Hudaýa sygyn owadan atlary bilen. Şu forum saf, arassa agydany gelip şu forum zatlary bir Goşulyşdyrmaklyk musulman dogan we hatda jaiz zatda bolsa şuň yzy telekä barjak bolsada şuny aýtmaly dälligi musulmandan biz gözümiziň öňüne alyp bir Allaha sygynmaklyk bar musulman dogan oňa muňa tejwiz etmek dogry dälmi? Hany Ymam Azam rahmetullah öz agydasy musulman dogan. Ozam şo taýda musulman doganlam gaýyby çagyrmaklyk akly taýdan da dogry däl, şer'i taýdan musulman dogan dogry däl. Çünki näme diýip? Çünki bizden habary ýok. Habarsyz çagyrmaly musulman dogan. Allah hemmämize towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.